قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. Allah tebarek ve Teala aytdy: Ey iblis, näme boldy sana secde etýänler bilen bile secde etýän bolmadyň? قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. İblis aytdy: Men hergiz secde etýän däldirin bir beşere, kesen şonu bir islenen palçykdan bolan gowy laýdan yaratdym. قال فاخرج منها فإنك رجيم. Allah tebarek ve Teala aytdy: Pes indi sen cennetten çık, sen merdud ve mel'un boldun. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Tahqiq sana lanet bolsun ta kıyamata çelli. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. İblis aytdy: Perverdigara, maňa ta kıyamata çelli muhlet ber. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. Allah tebarek ve Teala aytdy: Pes sen muhlet berilenlerdendirsin. Ta ma'lum bolan güne çelli, yani kıyamata çelli. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. İblis eleyin aytdy: Perverdigara, sen meni gomrah edip azdırmaň sebäpli adam oglanlaryna yerde günah işlerini awadan kökederin. O şolaryň hemmesini gomrah edip azdırar. إلا عبادك منهم المخلصين. Meger şolardan sen muhlis bendelerini azdyryp bilmerin. قال هذا صراط علي مستقيم. Allah tebarek ve Teala aytdy: Bu bir dogry ýoldur, maňadyr ony sabit saklamak. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Tahqiq men muhlis bendelerime sen musallat bolup bilmersin ey şeytan. Meger ol adamy ki gumralardan bolup sana tabi bolupdy, faqat şolara musallat bolarsyň. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Ve tahqiq şolaryň hemmesiniň wa'de edilen jaý dowlakdyr. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Cehennem üçün 7 derwaza vardır. Her derwazasy üçün şolardan, yani şeytandan o şeytany tabi bolanlardan taksim edilen sahm bardır. إن المتقين في جنات وعيون. Tahqiq parhizkarlar o muttaqilar cennette ve durlu çeşmelerin içinde bolarlar. ادخلوها بسلام آمنين. Şolara Hudaý tarafından aydylar: Girin cennete salamatlyk bilen ve hatirjam bolup. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Ve cennetilerin kalplarında näme kine we kuduret o hasetçilik bar bolsa, onu kalplarından çıkarıp taşlaryn. Bir-birleri bilen dogan ýany bolup tahtlaryň üstüne bir-birlerine bakışıp oturarlar. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Olara hiç bir meşakkat ve narahat edecek zat arız bolmaz. Şol cennette hemişelik kalarlar, ondan behiç vecih çıkmazlar. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Men bendelerime habar ber, tahqiq men günahlar mağfiret etýän ve nihayette rahimlidir men. وأن عذابي هو العذاب الأليم. Ve men azabımda nihayette güýçli azapdyr. وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ. Ey Muhammed, sen ummatyňa habar ber Hazreti İbrahim'in mehmanlarından.